Salam qadirli vatandaşlar. Salam Halmurad ağa. Bu vatandaşlarımız bilen salamlaşsanız. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Oýla çağırma size de kızgın salam bolsun Laplandiýadan, Şwesiýadan. Uzakdan bäri kimizine söhbetdeşlik edem zat. Iki çak bugün kun mümkinçilik bar. Çoğun çiğnem gelin vatandaşlarımızın önüne bir topar şu ağırlı wawly meseleler var. Vatana halka degişli şu barada söhbetdeşlik etsek. Sonra olar siz berk başlajakmy ya men orta atayım. Men sonra berýän. Menem bir gyzyklanýan nemeler var, wakalar var. Şol barada da birazjyk sizden bir informasiýa alaýyn. Ine bizim şu wagt alyp barýan işlemimiz täze Türkmenistany gurmak. O konstitusiýany her bir raýatymyz Türkmenistan raýatlaryny öwrenmesi gaty zerur. Buň üçin işleýäs hem şu adatdan daşary ýagdaý barada. Nähil ýagdaýlarda girizilýär, nirelerde girizilýär we sroklary ýa-ni möhleti nähili kim tarapyndan girizilýär. Şular barada hem Türkmenistan raýatlarynyň şu giriziljek adatdan daşary ýagdaýa garaýşy nähili ýa-ni şol girizilen ýagdaýa nähili seredýär halk. Şol etmelimi, şol diýilen natlary halk etmellermi? Her bir adamda dürli pikir bolýar-da, düşünmese, kanuny düşünmese, başgaça hereket edip bilýär, tersine hereket edip bilýär. Şo barada siz nähili aýdyp biljek bir öz düşünjäňizi watandaşlarymyza görüň berseňiz. Bolar, höwes bilen, hem olçarny bir adatdan daşary ýagdaý dürli döwletlerde, dürli döwürde, dürli möhletde girilip gelýän. Bular ýaly taryhda tejribe bar. Näme sebäpden girilýär? Ol dürli sebäpleri görä bolup biler. Ýöne esasy maksat şo ýurdun içine dören durnuksyz ýagdaýy kadalaşdyrmak üçin birinciden. İkinciden ýurtda bolup biläjek haosyň ýa-da diýdim zorlugyň eden etdiliň öňüni almak niýeti bilen. Üçüncüden eger ýurtda şolar ýaly bir ykdysady kynçylyk ýa-da kollaps ýagdaý dörenini, şo ýagdaýlaryň öňüni almak üçin çäklendirmeler girilýär. Bu adatdan daşary ýagdaýyň özi çäklendirme diýilen sözi anladýar. Adamlaryň hakyny, hukugyny çäklendirýär. O ýurtdaky bar bolan ýa-ni konstitusiýaň beren azatlyklaryň bir bölegini çäklendirýär. Olan wagtlaryň möhlet bilen ka ýerde bir hepde, ka ýerde bir ay, 3 ay, aňry ise 6 ay ýarym ýyllyk möhletden geçen hakda şu dünýä tejribesinde. Ýöne bizde Türkmenistanyny onunki çok emede bizim Urju meclisimizdäki aýdylan görüň bar, Aydın kardeşimizin Aydın. Türkmenistanyny şol ýaňky adatdan daşary ýagdaý 90-njy ýyldan bäri. Has takyby 91-nji ýylyň 27-nji awgustyndan bäri geçepe ýatyrylan gününden bäri ýasyň şol halkyň garşysyna girip başlan çäklendirmeleri bar. Konstitusiýon hukuklarynyň şol şu näçeli dowam edip gelýär. 31 ýyllar. Ne beýle de tejribe bar eken. Eger şunu siňe seretsek, kanunluk tarapdan seretsek, bizde Türkmenistanyň adatdan daşary ýagdaý bolupdy. Şol aýdyň hemme sanap geçen zatlary bar. O ýa-ni bir saat 10-dan soňra köçe çykmak bolanak, 3 bolup duşmak bolanak diýip niýasyň özlegini çykararlar bar. Ya ine ýa-ni ak maşyn sürmeli, gara maşyn bolanak. Gara adyny aldyň hemme şolar çäklendirmeler bolupdy. Çäklendirme de adatdan daşary ýagdaý bolýar. Konstitusiýaň çäginiň ýa hukugynyň berýän hak hukugynyň çykýan normalary adatdan daşary ýagdaý diýip adlandyrylýar. Indi bizde şol adatdan daşary ýagdaý näme üçin girizmek gerek? Türkmenistanyň täze Türkmenistan. Täp görüp otursa, indi soňky 10 ýylyň dowamyna ozal sudury barym bolsa Türkmenistanyň indi şo sudurum ortadan aýryl. 10-njy martdan soňra indi şol hiç bolmaganda bir egni kostumly duran maneken bolsa-da indi ol şolam ýok. Olam indi ortadan gitdi. Ol ogluny ýerine goýanlar ol prezident bollugy däl. Konstitusiýada görkezilen
saýlaw barada ähli kanunlaryň we kadalaryň hiçbir yerine getirilmän şu ýigidi gulagynyň çekip getirip öz ornuny oturtdy atasy. Onun için ol prezident bolluğu der, biz onun ikrar edemde, şon için şu saýlawyň başda gorunmalyşy ters bolansoň, biz şol saýlawlara gatnaşamda, biz şol saýlawlar eret edýär. Ýa-ni inni näme bar öňümizde, inni barýas ýurda, hiç bir döwletiň, hökümetiň hiç bir pudugy işlenmä. Şular herekete girizmek üçin bize hökmani ýagdaýda adatdan daşary ýagdaýy girizmek gerek. Olam näme maksat bilen şol öňkü 31 ýyllap dowam edip gelýän adatdan daşary ýagdaýy ortadan aýyrmak üçin wagtlaýynça biz şunu adatdan daşary ýagdaýy girdik. Olam näme ýene-de şo halka berilmeli konstitusiýa boýunça berilmeli bellenen hak hukuklar barda. Şolar wagtlaýynça saklanyp bilinir. Şo ýurdun içinde imsala durmuş gurunalýança, saýlawlar arkaýyn geçirilýänçe, täze saýlawyň parlament öz işini yerine kärine eýe bolýança, bir işini urukdurýança, täze ýa-ni barjak şol gurucu hökümet öz işini başlaýança, beýleki döwletler bilen döwletara gatnaşyklar ýola goýança, ýurdun alys çalys ýa-ni pul sistemasi gatken bir sanasan sogawka şu mehanizm dolu işe girýänçe bizde adatdan daşary ýagdaý gerek. Şonu gorun. Şo bolmasa onu şu täze Türkmenistany gurdurmajak bolýan gara bu işler ýurdun içinde de, ýurdun daşynda da yeterli. Biz şolun öňüni almak üçin şu zatlar girizme, biz borçly we mezur halda şunu kabul edýär. Biz onu meslekden kabul edemde, egerde Türkmenistan misal üçin SSR ýykylandan soňra şol häkimetiň alys çalys mehanizmi gurulan bolsa, Niyazdan özü gelende de halk onu dolu saylanmalsa, ya özü 2 möhlet oturandan soň ya o da 5 ýyl da 10 ýyldan soň giden bolsa, onun yerine ýene-de bir ýa-ni konstitusiýon hukuklarynyň peýdalyny halkyň göni we ses bermegini häkimete gelip olam öz 2 möhledin ya 1 möhledin oturup giden bolsa, onu häkimet çalşykly üçin edilýär. Amerikadaky ýaly. Siziň ýaşap oturan döwletiňizde problem ýok-da, prezidentin saýlanmagy, biriniň gitmegi, beýletiniň gelmegi. Bizde bolsa tersine gelme kanuny bar, ýöne gitme kanuny ýok, isleg ýok. Kanun bar diýen gitme isleg ýok. Şonu dürli ýollar bilen ýa möhledin köpeldiýärler, ýa ýerine ene urban uly kıyalet bunu dogmasyny sokýarlar. Biz Türkmenistan demokratik döwlet, respublikan formadaky döwlet, diýmek halkyň saýlamagy haky we hukuky bar. O bolsa halkyň pikirini öňsürmän ine edebilşimşi diýip halkyň ýüzüne tüýkürip konstitusiýanyň üstünden tepelep ine öz oğlunu gulagynyň çekip getirip öz kursysyna oturtdy. Şonuň üçin ine biziň girizek bolýan adatdan daşary ýagdaýyny gysgaça düşnükli dille aýdyp bersem oýla çaryny şu punktdan bar. Ine şu taýda ýene bir sorag beresim gelýär. Ýa-ni siz näme diýdiňizde? Ine 91-nji ýylyň awgustyndan bäri şu konstitusiýon kanunlaryň Niýazow tarapyndan ýatyrylan ýa bolmasa çäklendirilen diýdiňizde, diýmek 91-nji ýylyň awgustyndan bäri halkyň hak hukuklary gorulmandyr, halkyň hak hukuklary elinden alınıpdyr, halkymyň şu zatlary bilmändir, 30 ýyllap diýip aýdyp bolarmy? Elbette. Zatlardan halkyň habary ýok. Hak hukuklarynyň çäklendirileni barady. Şu wagta çenni 30 ýyllap adatdan daşary ýagdaýyň içinde ýaşap ýörenligi halkyň bilmeýän bolup bilermi halk? Elbette, ine seredin. Şol ine döwletiň içindäki doglaryň 2 kursam, olam ine adatdan daşary ýagdaýda. Ine siz Amerikada ýaşap oturýarsyň, men Şweýçarda ýaşap oturýarym, ýene birleri Türkiýede ýaşap oturýar. Bir kurs bardyr. Şol yerli valyutany daşary ýurt valyuta çalışma bir kurs bar, olam üýtgep ýokary aşak galyp biler. Ýöne şol bir kursdur. Bularda hökümet Niýazow döwründe ýa-ni bir teňe diýdi, $2, 1 manat diýdiler. 1 manat, 2 manat $1 diýdiler. Soň ol 22 000 manada bardy $1 oň döwründe. Ine şol adatdan daşary ýagdaý, o näme sebäpli? $1 bahasy 22 000 manada baryp getdi. 2 manatlyk derejesinde. Ine adatdan daşary ýagdaý däl, ol näme?
demek şol döwletiň bank sistemasynyň ýa-ni ykdysadyýatynyň kallapsynyň alamatı, partlamasının alamatı bolupdy. Ýöne şonu diktatordan ya onun töweregine talap eden halk bolmansa olar etjegine de şol adatdan daşaran şol günne girdilip duran ýa-ni orsaýça agraniçeniýalar şol halkyň garşysyna şonu kemeldip hak hukugyny konstitusiýany tuza çykardyrlar. 30 ýyldan soň seredýän eýleni halky hiç hak hukuk kalmandyr. So yuvastan alıp çymyklap hiç tat koymadılar. Halkta arz ederek kapam almadı. Polis var mı? Polisin özü jellat, prokuror var mı? Bunun özleri jellat hem parafor. Sudya var mı? Bunlar değil mi? İki gözü kapalı, eli serilgi, yine parafor. Yokurda oturan hükümetim, yine basıvallı hakimiyeti, önküsünü öldürüp, gitmek niyeti yok. Özü kıra çekil, oğlunu orun veriyor, oğlu kıra çekilir, aktı gelir. Onu bizden feodalizme qaydyp durunmak bolýardy 20-nji asyrda. Şoň üçin şol seradyk görseňiz hiç bir tarapdan bizde şol azatlyk ýok, demek çäklendirmeler var. Hak hukugyny adamlyk çäklendirme baýaryp adatdan daşary ýagdaý bolýardy. Adatdaky ýagdaý konstitusiýa maddalarynyň ählisiniň degişlilikde berjay edilýän zamany ol adaty ýagdaý. Şolun haýsam marza bir punkt ýa bir gözümi bozulan ýagdaýyny olaýam adatdan daşary ýagdaý bolýar. Inne alynda seredim Türkmenistan konstitusiýasynyň haýsy maddasy işläp dur Türkmenistan. Demek şol hemmesi adatdan daşary ýagdaý bolýar çarmy. Şonu edelim. Şu ýerden watandaşlarymyň şu zatlara düşünmek üçin konstitusiýany alyp Türkmenistan konstitusiýasyny alyp ähli kanunlaryny okusunlar, öwrensinler, şonu göz ýetiriplerler diýip meni şeýlere maslahat berýän watandaşlarymyza. Indi ýa-ni adatdan daşary ýagdaý meselesini haýsy edaralar ýa-ni şol adatdan daşary ýagdaýyň içine girip bilýär. Meselem şolara degişli bolup bilýär. Haýsy edaralar, meselem юридические лица diýerli ýa fiziski лица ýa haýsy bu doklar şolary sanap berseňiz. Bu ýa-ni döwletiň içinde bar bolan ähli puwdaga da degişli bolýar. Eger ýa-ni adatdan daşary ýagdaý girdilen, ýöne adatdan daşary ýagdaý haýsy направление boýunça ýa haýsy ugur boýunça kabul edilir. Ykdysady ugur boýunça bolsa onu demek ýa-ni agdan beýlek puwdaklar barda ykdysady ýa öňümçilik bilen baglanşyk. Olara import export meselesi bolup biler adatdan daşary ýagdaý. Emma ýa siyasi ýagdaýda bolsa onu bütün jemgyýete degişli bolup durýar. Demek siyasi durunuklugy öpsün etmek üçin döwletiň 4 kunjam gatyber goraly bolmaly içi daşy. O sosial ýagdaý bilen baglanşykly bolsa, ýa-ni gaýdel ýetmezçilik bar ýa beýleki bar jemgyýetde durly kataklizmler bolup bilýär. Ýa-ni aýdyp geçdiňizde olgun şol genala bilen duşsaňyz. Suw geldi, sil geldi, ýel geldi, şo taýda da hökümetiň eden işi ýok, ýöne onu adatdan daşary ýagdaý. Şoň üçin adatdan daşary ýagdaý girdilenne ol durly puwdakda da girdip biler ýa umumlykda bütün döwletiň meşwerine dalyp bilinirdi. Yani o tayda adam saylanmayada o tayda şol ähli adamlara degişli bir puwdak bolsun, döwlet bolsun, ugur bolsun, şo tayda şonu düzeltmek üçin möhlet sorulýar. Şo möhletiň içinde de şo kemçilik düzeltilmeli. Ol ömür waky dowam etmeliler. Yani 31 ýyl dowam edip gelýär bizde adatdan daşary ýagdaý. Yani olur ýaly ýagdaý bolmaly däl Türkmenistan. Dogry. Şu käbir watandaşlarymyň düşünmeýäni bar da, şu kategoriýalara bölüp bilmeýärler-de, şolar üçin ýa-ni polisiýalar bilen harbalar näýili? Polisiýalar bilen harbalar eger adatdan daşary ýagdaý girdiler, meselem bir ilatyň şahsy goragy bar da, ýa döwletiň şerhediniň goragy bar, polisiýalaryň içki goragy üçin edýär-de, ýa-ni sosial düzgün tertibi ilatyň goragyny olar şo taýda aýratyn olara hukuk berilip bilýär. Meselem komendant çagyda girdilýär. Eger şol bozgokçulykka, gozgolong ýa şolar ýaly bir zat basywalçylyk ýa-da hawas, talançylyk göredilen ýagdaýyny onu şo taýda polisiýa işgärlerini
ya da harbiylere ayratan hukukları veriliyor. Adamları saklamak, tutmak gerek bolsa yerine yok etmek barıdır. Eğer şolar boyun olmasa komendant sağadan ya beyleksin. Ana şu mal Ukrayna'da bardı bu topar yerdir. Yani çaklandırmalar var kanun boyunca ya konstitusiya boyunca. Şu mal konstitusiya boyunca size benim öyümüzün toğrağındaki tokoya siyahat edip bilyat ya Europ bilyat, gezim edip bilyat. Ama Ukrayna'da bolan akşam. Sen şu mal tokoya çıksan sen şunun içine gezip görünmezsen sen esker atıp bilyat. Atı sorsun. Sen düşman mı ya bir işalim mi belli değil. O karanlık anırdan geçip bari. Şonun için duyduruyalar ilatı tokoylara girmek bolanlar. Girseniz ene şolar yal howp bardır diýip aýdyldy. Ene şol ýemany üçüne diýenim, ýene de döwlet strukturalary ýaraglyk güýçler bolupdy. Ýaraglyk güýçler hem harby gullukçylar hem de egni pagollar, ýa-ni polisiýa işgärleri ýa ýörüte mi-2 ýa beýleki gulluklar bolup gelir. Ene şeýlere diýmek halka düşünmek gerek de yani komendantski ças bildir şu duyduruş berlenini şol sagatdan soň öýden çykmalar, leýilse öýden çykmalar. Diýmek duydansız, duyduruş berilmesiz atılıp bilinýär. elbette. Şeýlerek bolýar. Elbette howa aýdylýar şu mal Kiýewde komendant sagaty var. Gece sagat onun erti sagat 5'e hiç kimi köçe çıkma hakkı yok. Çıkmağa dine harbylaryň hakkı var, olaryň öz parolu var, elinde de ýörüte propuskasy var. Kime gidip bolýar, kime yok. Şondan galan adam maşynyla bolsun, piyada bolsun, ya tutulmaly ya atylmaly. Indi biziň ýagdaýymyzda nähilek bar? Meselem biz Türkmenistana bardyk. Biziň polislere pagon götürýän bir hukuk goraýjy işgärleriň hiç birine de ynanmaz galmady. Sebäbi edenetdirliklerinden gelýän habarlara göre biziň hakykatdan hem olara ynanmaz galmady. Şol sebäpli ine adatdan da şer ýagdaý yglan edilende kimlere biz bil baglap bileriz. Drujinikler bolmalymy? Ine biz şu Soýuz 41-45-nji ýyllardan soňky filmleri seredýän welin şo döwürde şonuň soňky döwürde drujinikler köçelerde zatlarda ýa-ni komendant ças bolanyny komendant sagat bolanyny şolar ähli ýollara da ilatyň arasyndaky gapma garşylyklara da şolar gödөгçilik edýärdi. Drujinikler egnine ýa-ni çiňine paviaskalja. Indi biziň ýagdaýymyzda Türkmenistana baramada biziň ýagdaýymyzda näle bar? Sebäbi biz eskerlere düşnükli ýöne ine şu hukuk goraýjy organlarda içki ýagdaýy goramak üçin feresaplygy ýa-ni hukuksyzlygy üpjün etmek üçin biziň olara ynanmamyz ýok. Şolara nime etmek üçin ýa-ni şu işi tapşyrmak üçin gödөгçilik. Gasy dogry belläp geçdim. Gol çaryn ol şuň kugun ana halk aýdyp durdy polisleriň halkyň üstünden edýän sütömini, jeberini, jezasyny, onsoň şol adamlar ýa-ni bir adatdan daşar ýagdaý girdilerine şol ýagdaý üpjün edip biljek adamlar ýa ýok diýen sorup bar. Demek olan özler jenayetkar adamlar ne edip bolar durnukluğu üpjün etsen ýurdun üçin. Şonun üçin illüstrasiýa meselesi var. Ýurda giren sagadymyzda polisleriň bize geregi ýok. Illüstrasiýadan geçýänçe bir bak olan 5%, 10% arasy işleýän, halal işleýän bar bolsa galan boş. Başga iş gözleseler eger jezasy bar bolsa jezasyny çekerler, jinayet ederler. Galanam hana o wagtjylykda pudawny işken gitsin işledim jotaýdy. Kime bir barlar? Men pikirimçe ikinji nowatda biz harby goşuna bir barlar. Sebäp harby goşunlar eskerler hemmesi halkyň çagasy. Şolar ene iyi misallaryny üçin ederler, harby patrulýerini diýilýär ona. Daşynlanym ýa-ni siziň aýdyşyňyz diýär halk durjynalary bolup biler. Adatdan daşar ýagdaý ýerligine görä aýdylar. O var içinde onun mesleğine bir tanımalya ağdı bir ya arası adamlardan duruşuna var. O var üstüme iyi misal alın üçün etmek için, oğurluk olmazlık için ya adamlar
yankı nahili bayden havas yağdayına aljaran yağdaya düşmezlik için. Şehirlerde de şunlar patrollerini. Ondan haçan bir hükümet ödeyişine başlanan son üstürasadan geçenden son ya täze barca kadrlar kasamışıp işine başlanan son polis organları ödeyişine başlar yuvaş-yuvaşda. Bize men pikir edýän şu malky işläp beren polis işlerlerinin toğun götürümü Türkmenistan için gerek değil aslında. Gowu bolsun ol adamlar erbet bolsun gerek değil. Sebäp bu Türkmenistan şojagat halky üçin bu polisler asla derkar değil. Şunça sany. Men näme üçin döretdi Niyaz ýa Gurban bolup şu halky taýak astyna we gorku astyna saklamak üçin gural edip ullany gorkozma esbaby ýa gorkozma gural edip biz täze Türkmenistan halky gorkuzyp ýaşatmak niýetimiz ýok. Şoň üçin gorku gural hökmüne duran polislere maýyrjak, olaň strukturasyna mütbetmeli bar. Näme gerek hökümete şunça polis? Şeňmi? Diýmek, şol saýlaw döwründe de adamlarda bir aňry başy bar, gahar gazap bar da 30 ýyl şu onu görüp durda jellatlaryň kimdigini ýa özsünden hökümre warlyk türüniň kimdigini ýa para peşkeş alanyň kimdigini. Ýene şolaň garşysyna halk eden etdilik edip bir kanun ýagdaýda cezalandyrmaga mümkin. Ýene şolaň öňüne almak üçin adatdan daşary ýagdaýym gerek. Biz her hal ýagdaýda şol kanunçylygy ýola goýmaly bolsa, ýöne başga bir ýagdaý bar, ine şol mekteplerdäki şol çağalary ähwid üçin ýa başga da işler üçin ullanyp beren adamlar olur. Halk nämese de haky bar. Sebäp kanun işlerini. Kanun işlerini. On haçan işlejegem näbel? Ýöne olur jenaýaty ýa 30 ýyl bäri edip gelýärler halkyň üstünde. Onun üçin biz jenaýaty işlerini başlap oturýança garaşyň diýip otursak, onu garaşjak adamlar barmy ýa ýokmy? Ene Türkiýeden ýygyna barjakda 2 milliona gola ýyla. Ýygyny çağalaryny taparmy sorar abat ýa ýokmy? Ondan olan dыңdap uran gaharyn kim saklasın elinden tutup saklaýyn diýmezde biz nire ýetişeň. Ýöne şol bir umumy ýanky bir hawasy urulmasyn nähilen bolsa, şonu köşeşdirip saklamak üçin, öňüni almak üçin, ýurdun içinde bir hada kanunçylyk ýola goýmak üçin şu zatlar gözüňe tutýar. Ýöne şol jenaýaty edip bereleriň bilmegi gerek şunu. Ertesi günü garankydyr, bulan gelejegi ýokdur. Eger şol işlerinden el çekmeseler ýa halka kömek etmeseler, gelejegi ýok oly saryn. Olar soň özlere cehennem soň men pikir edýän maşgalalar bilen jogap bermeli bol. Şu eden jenaýatlar üçin. Sebäp halky beterken horladylar da 30 ýylyň içinde bir çekip çydar ýaly ýagdaýda 50.000 adam peşinden türmelerde öldürildi. Şoňam 20.000 cesedi şuwuna çeldi tapylanak, nira gömlerligi ýa nira taşlananlygy bellidir. Ondan şu jenaýaty eden hökümet, şu hökümete hyzmat eden egni pagollar emeden cezadan syparmy ýa ýokmy? Özlerine bersin sonra. Biz bermäýlik kimiz bu sonra özümizde. Olar bersin özüne sonra. Şulary halk bagyşlarmy ýa da ýokmy? Ine mesele şu taýdy. Ýöne şu bütün ýurdun içine gana çaýkamazlyk üçin biz hawasyň öňüne almak üçin adatdan daşary ýagdaý hökmen eglan etmeli bol. Sebäp ykdysady işlerini ýola goýmalylar. Biz ine ýaşlardan özüňiz görüp dursaňyz hökümet özü bolýar. Şular bir işine başlamak üçin şular bir ilkinji nowatda bir şulara bir sergin hawa diýen ýaly bir şert öğretmeler işlemäge mümkinçilik sagana çepine dolanşyk etmek üçin. Bularym şol barym gününden diňe uruşyň içine girjek bolsa nädip ondan ykdysady öğretsinler. Şoň üçin biziň borjumyz şol ýurdun içinde adatdan daşary ýagdaýa girdip zamun ber kanunlaryň üstü bilen düzgün tertibi saklamak. Haçanmy parlament saýlan öz işini başlanan gününden ondan eglan edilir, adatdan daşary ýagdaýym ortadan aýrylar. Ondan o taýda adatdaky rejimde sud, prokuratura, işgärler, sülçüler barlar öz işini dowam eder. Kim näme jenaýat eden bolsa 30 ýylyň dowamyny hana sudyň öňüne kellesin ýalaňaçlatyny eden jenaýatyna görä cezasyny alsyn.
Biz täze Türkmenistany gurmak bilen bolar sebapatykän ýygalyk biz ilim bilim meselesinde o sosial şertlerde ana özüňiz denan hökmünde iş geçirip otursaňyz bolçan. Men şu taýda aýtjak boldum da endi menden size teklip we şu taýda ikimiziň ara maslahatlaşmaly meselemi şu gelecekde Türkmenistanyň, täze Türkmenistan gelin gyýlaryň rolu we etmeli işleri bar. Bir topar işi siz gyýzelle bilen edip otursunuz. Kahalatta beýleki respublikalardan, Orta Aziýa respublikalardaky denalardan hem siz öňde bar ýa-ni säpne olara miýdarlap otyrdy. Indi şumal sizden görelli alyp biraz şu Gazagystanyň denalar olara men aýaga galyp başlady. Olam bir gaty hoş habar. Ýöne şu hereketiň başyny siz çekýän. Indi nähil bol gelecekde, nähil pikirler bilen, nädip bir halkyň köpçüligini siz şu täze Türkmenistanyň edilmeli işleri çekip biljek. Olam denalarym üstü bilen, sebäp ene ýüregi duýgur boldy erkegiňkiden. Hat ýokdy. Çağı barada aladan siz köp edýän bizde. Şoň üçin şu Türkmenistanyň geleceğim ýaş nesil bilen baglanyşykly. Ne şuly barada öz pikirleriňizi aýtsaňyz, ýapylarlaryňyzy aýtsaňyz, ne gyýgelle bar. Ene biziň ýa Oruç meclisimizde gatnaşyp durarlar, tasaryndan ýarty denanlar. Bu gownurjy fakty şeýle bolmaly. Bu näme anlaýdy? Bu Türkmeniň öz denanlaryny goýan uly hormatyny sarpasyny anlady. O Türkmen gelini denan hiç açanam ol bürünçöklü duglu oturanlar äri bilen den hatarda düşmana da garşy görüşip denanlamaz bar. Agdy ýaşmakly diýmesen başga ýerde biziň Türkmen denanlamasy hiç ýerde öz erkeginden pes duran ýeri ýok taryhda. Şoň üçin indi gelecegem siz bilen görmel baglanyşykly bolup durdy. Menim siziň üstüňiz bilen şol Türkmen halkyna şol denaly barada oý pikirlerinizi ýetirmeňizi isleýän. Şoňa jogap bersem. Nesip bolsa indi şu aýal gyýlaryň gelin gyýlaryň şu täze Türkmenistan gurmaklykda boşandy meniň pikirimçe gaty uly bolar diýip pikir edýän. Sebäbi biziň enelerimiziň, biziň gelin gyýlamyzyň ählisiniň diýen ýaly 70-80% ýa-ni daşary urtda ýaşap ýören gelin gyýlaryň 70-80%-nyň çağalary bar. Şu Türkmenistanyň galan her kim çağasyny eklejek diýip çykyp gaýdanlar. Bu zatlary hemmemden bilýär, gaýtalap oturmagyň geregi ýok. Ýöne şol gelin gyýlaryň içinde, şolaryň arasyna ýüregim watany, topragym diýip urup duran gelin gyýlary gatyken. Ne şunyň özünde maňa näçe tane soragy berdiler-de. Ne biz täze Türkmenistany gurmak üçin nämeler edip biler? Biz ýa mektepden başga hiç ýerde okamadyk. Nähile ki şu zatlar bize düşünürüp berýärseňiz diýip gaty köp neme haýşy diýerler. Özlerim ine şo gelin gyýlaryň özleri hiç bir meclisde de oturmadyk. Ya bir maslahatlara gatnaşmadyk, ya saýlawlara gatnaşmadyk, hökümet işlerine işlemedik. Şonu da şol gelin gyýlaryň etsem goýsamlary, planlary, bularyň gep gürüňlerini diňleýän werin yürekleri urup durur, hıcıvdan ne olu? Türkmenistan'a bir barsak, şu zatları şeysek, bunu beyitmeli, Gatı köp aýdýan zatları. Onu men berden jikme-jik, söz aýdyp oturmaýyn, ýöne ine şol gelin gyýlar diňe mektebe oturan, käbirleri 8 klas, käbirleri 10 klasy oturan bolsa, şularda şeýle bir höwes bar. Şunu gursak, bunu etsek, bunu beýsek diýip Türkmenistanyň içine barsak, ne beýsek, çağlamada mekteplerde gowy terbiýe bersek, birinji başlangyjy şol çağlar bagyndan başlasak diýip, şolar ýaly gelin gyýlamyz bar. Onuň ben şu gelin gyýlara da başga ähli türkmen gelin gyýlaryna da şu taýdanam ýüzlenesim gelýär. Watan diňe bir 5 tane 10 tane gelin gyýdynky däldir. Watan hemmeňizinki. Watan hemmeňiz diň ötürmel baýdagy. Hemmeňiz eliňizi goýmaly daşyň aşagyna. Diňe bir 5-10 tane aýal başgalarda çaga ýoga.
Sizin hemmeňizde var Türkmenistanyna galan özüňizem aýagallygyna şol çağamgaly diýip aglaýaňyz, görübilemok diýip aglaýaňyz, ýollar ýapyk diýip aglaýaňyz, diýmek ýollar ýapyk bolsa siz açdyrmak üçin bir çäre görmeli, gatnaşmaly iş zatlara. Ýyzy galmalylar, ýyzy oturmalylar, haçan şolara bir grup berer, bize täze Türkmenistan bizden bärden barar diýmeliler. Ähli zady her kimiň jogapkärçiligi bolmaly. Her bir aýal gyzyň diňe erkekler diýip aýdymak, her bir aýal gyzyň jogapkärçiligi bolmaly şu zatlarda. Watan hemmämizinki. Şonu aýdaýyn edim halmrada. Hakykatdan hem gelin gyzlarymyz tügeleme. Şu yapışıp ýatyrlar biljek bolup, öwrenjek bolup, şu ýanky size berýän soralarym bar. Adatdan naşar ýagdaýlar, näil ýagdaýlarda gurulýa, ýanky döredilýä, yglan edilýä we näil möhretde näçerek wagt dowam edip bilýär. Şu berýän soralarym meniň şol aňarky gelin gyzlaryň beren soraglary şolar düşünsenip ne şu wagt siz bilen ekrany şonu gaýtalap otursa diňe bir ýanky düşmýäli bir 5-10 tane adam ada değişliler bu. Bir ähli Türkmen milletini değişli. Erkek aýaly ýok, hemmesi değişli. Şu datlary bilmek gerek. Adat naşar ýagdaý Türkmenistan konstitusiýasynyň boýdan başa her kimiň öwrenmesi gerek. Sebäbi sen bir zady talap etmek üçin aszyny öwrenmeli. Näme talap edýän? Ine 31 ýyl, 30 ýyl bäri şu Türkmenistanyň konstitusiýasy durdulup, çäklendirilip, halkyň, ähli raýatlaryň hak hukuklary ýuwaş-ýuwaşdan kesilip şuňa çenni bokurdygyna gelipdir da. Bir dem almasy galy halkyň. Diňe dem almasy galy. Onunam sesini çykarman otursaňyz, onunam kesilersiňiz. Şol 30 ýylyň içinde sesini çykarman, millet ses çykarman, edilen zatlar, edinetdiliklere gaýtawul berbilmän, şuňa düşdik biz. Bu zatlara dogry düşünmeli. Şuňa geldik biz. Gaýtawul berilmän edinetdiliklere. Ana inni 6-njy 7-nji klasdaky çağalary zorlap berler diýe. Ine şoňa ýetdik dämi biz türkmenler? Şonuň üçin ýa şu zatlary öwrenmeli, şu konstitusiýany öwrenmeli, şonu bir okap çykaňyz, diýmek şu taýda düşünersiňiz. Ne derejede siziň hak hukuklaryňyz eliňizden alınıpdyr. Siz adam ýerine görüleňiz. Hiç bir raýat adam hökmüne görülenok. Diňe şoň daşdygrynak adamlar bolaýmasa. O daşdygrynak adamlarym ya pagon götürýänlerim, özleri kanuny bozýarlar, halkdan gaňryp alýarlar, onam ýokary köle paýlaşýarlar. O taýda kanun işlenok. Hiç şeýle kanun işlenok. Kanuny ýöredeýinem diýenoklar, seredenoklarym düşündiler, bildiler, gördüler. Halk goýunýaly öz hak hukugyny sorap bilenok. Konstitusiýa düşünenok, kanunlary okanok, diýmek bularyň üstünden nähil agylyk sürseň sürüp bolýar. Ine şo pikirde olar. Sen sesini çykarmasaň, bugün men sana bir şarpyk berip görýän, sen sesini çykaranok, gaýtawul bereňok, erteki gün men seni depip görýän, gaýtawul bereňok, üçünji gün men seni dardan asýan, ona da sesini çykaranok. Ine şeý diýmek bolýar. 30 ýylyň içine şeý etdiler. 30 ýylyň içinde. Ýuwaşlyk bilen başladylar. O zatlar diňe samsyk görüp bilmeýär. Şu zatlar aýdaýyn edim halmada. Sesiňiz ýapyk. Yok, asıl doğru aýdýan zatlaryňyz men dolalaşýan we radylaşýan öyle şarny bar zatlarda halkymyzyň içinde bolup duran zatlar. Yani beýle tarapdan şu görüp duran zatlaryň halkdan reaksiýa ýokda. Men bilýän ine genallamy erkeklerimize has öňde. Şuň kunna şu ýanky diktatura garşy durmaklykda genallamyzyň ihlasy
kan ýokary derejede erkeklemede. Sebäp ola ýüregi bilen syzyp dur köpüsiniň ýygyna çagasy galdy, enatasy galdy. On erkek kişiler kan duýup durana. Bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren erkekler azal ýurdun daşyna çykyp. Ýöne denarlar ýygyna kanunlaryň aladasyny edip durur. Men orlarça belki ýyllarça jan gelýärdir. Haýsy birini görleseňim denarlar gözi ýaşly biz haçan watanmyzda haçan çağalamyzyň arasyna dolanır. Ýaşyl şu watdan haçan çözüp tapylar diýip sorak berýär. Ýa-ni şol konstitusiýal meselelerini dogry aýdyp geçdiňiz. Awal şanly şol 19-njy ýylyň 2019-njy ýylyň oktýabr aýyndan bäri 2,5 ýyl geçdi diýsegem boljakdy. Şu geçen 2,5 ýylda her gepleşikde bolmasa her aýda bir kere aýdyp geldikde şu watandaşlarymyza. Alynda konstitusiýany okan, şol siziň ýaragyňyzdyr. Şol konstitusiýany bilseňiz, soň hökümet bilen dikleşmäge, ýa-ni ýakalaşmagy, jedelleşmäge we hak hukukyny talap etmäge size doly mümkinçilik berjekdir. Siz şonu biljek, edýän işini. Etjek işini. Ine konstitusiýanyň planjy maddasynyň esasynda men size sorak berýän, jogap berin diýmen. Halk şonu bilendir. Ondan nira urunjagyny bilendir, nira ýykyljagyny bilendir. Halka şu hak hukukyny düşündirip berýär, juristlerim ýurdun içinde ýok. Bolaýsalarym şolaň 99 göterim diňe hökümetiň öňüne ýazylyp ýatyr. Edil ýazylyp ýatyr, hali ýazylanyň ýaly. Onsoň o halkyň hemesini hak hukukyny kim gorasyn, kim aýdyp bersin? Özü goramasa, özü etmese. Diýdik, ene görüp dursunuz ene. Gurucu meclisimizdäki adamlar şu zatlar öwrenensen, ene dillerim uzun bilýär diýjek zatyny misal getirýär, plan konstitusiýada şu zatlar ýazylyr, şu zatlar bizde bolmaly, ýöne ýok diýär. Ene konstitusiýany bilýän adamy gürleş terde mütgaşyp öyle çağırýar. Alyp görseňiz. Şoň üçin şunu gün-günden şunu köpertmeli şolan sany. Adamlar şu okuw, bilim, dünýä garaş derejesini giňeldip bilsek, bizde onu diýmek gelejek gaty ullukan umyt bardy. Şolan bolar. Şonu aýtjak bolmaz, eger gysgaça aýtmaly bolsa. Ine sizden näme sorak bar bolsa aýtyn, menim jogap beren, ýa özüňiz aýtyn, menim eşdik galan siziň pikiriňiz ören wajyp. Biz erkekler elmydam görläp ýörse siz denanlar seýrek çykyş edýäňiz ýöne nokatla burýaňyz da şol çykyş edýäňiz. Emma bizde şol köplen çykyş edemizsen kazatlary ýatdan çykarýar, üns beremdi hakda şoň üçin. Aydın sizin belki kritik nazardan bir zatlar aýtmaly. O halmada şu burada aýdasym gelýär. Ne şu 2 ýyl menen menim şu politika diýilýänlerde, siýasat diýilýänlerde hiç goşulyp görmedik adam. Hiç açan bir gyzyklanmadyk adam. Men gyzyklanmadym. Hiç politika bilen ýa bir taşerurt nemeler bilen ya ekonomika bilen hiç sat bilen gyzyklanamokdym. Ýöne şu 2 ýyldan bäri şu zatlaryň içine girdim bolin, gitdiçe adamda neme dörýän ekeni. Näme diýilýär? Lüpapytness, näme diýilýär türkmençesi? Bilesiýeljilik dörýän ekeni. Şu onam bilsem, bunam öwrensem, bunam okasam, onam görsem, bunam etsem, şu şeýle bolýan eken. Adamda bilesiýeljilik gitdiçe artyp barýar. Sebäbi bir zat eşitdiň, şoň anygyny aňyrsyna ýetmesen ýydyňa gaýdan okda. Gijede ýatan ok, şonu öwrenmeli yok, man bilmeli. O näme diýdik, o näme bolluk diýip. Onuň çeşmelen başga ýerlerini gözläp başlaýan, deňeşdirip başlaýan. Bu beýdiýen bolsa başgalarym diýen bolsa diýmek dogrudur diýip. Bir sany eşden habaryny soň 5-10 ýerden deňep görýän bolyn şeýle dogry çykýar-da. Dogrudanım. Bir adamyň aýdanyna inanmaly, başga çeşmelerin barlamaly. Ine şu siýasatda men şeýlerek bir düşünje beresim gelýär-de. Gitdiçe de şu goşuldygyňça, okudygyňça, dinledigiňçe, gördügiňçe, eşitdigiňçe köp bilip başlaýan ekeniň. Hemme da göz ýetirip başlaýan ekeniň. Eýem bir zat biri çykyş edip başlarny şu sözüni aýdyp bu tormaga näme diýjegini bilýän. Ne şular ýaly içine giýrenden soň şeýle neme dörýän eken adamda. Näme diýilýär oňa?
bir Kavasarı. informasiya dörüye, ha. Hüvetem dörüye, informasiya da dörüye, eyyam prognozam döred inim edip bilýän. Sen öz başyňa prognozam berip bilýän. Şu köp öwrendiňçe, köp şu okudyňça da prognozam berip bilýän ekeniň. Indi men şu taýda dilegelli şu wagtky dünýäde bolup geçip duran datlar barada, ýani Ukraina bilen Russiýa arasyndaky gapma garşylyk barada. Bir 5 mindan bolsa şu datlar hakynda gurun berseňiz, ine Russiya Putin'e diye neme diye. O taýda faşizm, ýani neonatsistler var diye. O taýda diye narkomanlar var diye. O taýda maradyorlar var diye. O taýda terrorlar var diye. Şulardan niye oturan azat halky, prostoy oturan halk azat etmeli. Şulardan azat edecek biz diye. Ediyen tapyan gurrunu öz halkynyň öňüne çykyp aýdýandady şu datlar. Indi Ukrain halkam gözü yaşlı elleri çağalı, kalyaskalı, yeneli, 3-4 çağalı, zanna çuan, hatar olup, gidecek çağalını içinde neçe kilometrelap yol söküp Polşa'da da geçiyorlar. Moldova, Polşa beyleki geçeriyor yerler var orada. Öyle maşin dat yok. Dine piyada neçe sut, 2 sutkalapın piyada yörenler var. Şimdi şu datlar vardı. Bu Zelenski'nin aýdýanda adam diye bizim size näme bergimiz var diye. Ortada yüzlenýär, o Putin'e yüzlenýär. Bizim size näme bergimiz var diye. Bizim size hiç şey bergimiz yok diye. Bir bölücük ýerem bergimiz yok diye. Ýöne käbir saytlara girip görýän, ýazylýan kommentarlar görýän-de şu Putin'in tarafını tutyan adamların sani, yine Rusya'da 140 milyon adam var orada. Putin'in tarafını tutyan adamlar milyonlarca. Menin diyecekdim, Putin gelelber 2000-nji ýylda geldi de. 2000-nji ýylyň haýsy mart aýynda bolmagy mümkin. Saýlawlar şolarda martda geçýär dämi şeýle? Hawa. Ondan bäri ine martda, şu martda göni 22 ýyl boldy. Putin'in gelenine 22 ýyl. 22 ýylda doglan, 22 ýyl mundan öň 2000-nji ýylda doglan çağalar häzir Ukrainada Pushchny mäside barynça ta oklady. Şu döwürde doglan çağalar var, 2002-nji ýylda doglan çağalar var, 2001-de doglan çağalar var. Ählisi şu çağalan ählisi. Zambirowny, diňe olamda ullaram şeýle. Zambirowny şu 4 burç ýaşyk bar. Şonu 22 ýyl bäri Putinin propagandasy gidip dur. 22 ýyl bäri. Şondan başka prezidentim görmedik şolar. Arasında bir 4 ýyl Medvedev oturdu, Oturdu bir 4 ýyl, soň ýene ýydyna gitdi. Neme? Geldi ýene ýydyna Putin. Aydal ubum aýdamda 22 ýyl bäri Putin ekrandan düşmedi. Ine halkyň beýnisine näili ýulýa. Ine men Türkmenistana gaýdyp geljek bolýan. 30 ýyl bäri biziň beýnimiz näili ýully. Ine deňäp görüň. Ne watandaşlara ýüzlenýär, deňäp görüň häzir. Türkmenistan'ı şular ýal derejeye ýetirdiler 30 ýylyň içinde. 22 ýylyň içinde halky Putin niye? 2 eli ayağı bilen şeýdip gallar ýa-da 2 elini ayagyny gallar. Putin niye? Biz Putin üçin niye? Za diye, biz Putin'e diye. 22 ýylla eden işi Putin'in. Şoň propagandasynyň eden işi. Rezultaty, netijesi. Gan bolsun niye? Gan görjek biz diye. Başlan. Halkı diye biz gana diye za diye biz gan görjek diye. Gan buyulsun niye, dökülsün niye? Şu taýda neonatsistler var diye, öldürmeler de faşistler diye. Ukrainaň halkamay diye. Biz diye prostoy daýhan ne, meni işläp görün mellegimiz, ýenemiz, özümiziň malymyz, zadymyz, öýlerini ýykan ýumran owalar görke diye. Bir san awat öý ýok. Biz diye garip diye, neonatsist diye, biz diye faşist diýerler de, biziň niramiz faşist diye. Biz ör toprobudyň adamlar diye. Indi şu taýda aýtjakdym, Russiýa bilen Ukraina deňeşdirýän. Ukrainada 21-22 ýylyň içinde 2000-nji ýylyň bäri diýende deňeşdirýän. Sebäp Putin gelen 2000-nji ýylda geldi. Ukrainada 2000-nji ýylyň bäri näçe san prezident çalyşdy. Indi şu taýda deňeşdirmek getiresim gelýär. Ukrainanyň halky näili watansyr,
toprağım deyip yapışıp yatan ekeni. Şu yerde de edil Ukrayna'da da Rusya'daki yani 22 yıllap 2000 yılın ver şovur ya Lukashenko yani şovur prezident oturan olsa o halkın beynisi yugulardı. Ol oturan prezidentim 22 yıllap Ukrayna oturan prezidentim beynisini yumanı başarırdı. Sebebi bir gelen adam prezident olup gelen adam ikinci sıra üçüncü sıra otursa ol yam diktatör. Ol gidesi gelmeye. Şoň üçin konstitusiýa girdip başlaýar ütköşmeleri. Yani 4 yıllık prezident saýlawlaryny 5 ýyla süýşürer, soň 7 ýyla süýşürer. Ele şey dip gidesi gelmeýän adam şey diktatör döredýär, halk şey diktatör döredýär. Bitmeli mi? Ösroğun oturup bitsin. İkinci sırada oturmasın. Ne deňeşdirme? Ukrayna halkyna ýyly göreşýär öz bölecek ýeri üçin, topraq üçin. Russiýa halky beýnisi 22 ýylla ýuwulan propaganda bilen olar ne aýleki nime diýär. Bize kan gerek dip. Bize Putin'e biz diýerler. Erteki gün Putin gitti. Halk neme? Halk grizi nemede otur. Halk balautada otur. Halkın balauta çümce görünüp dur. Şu 40 milyon adamın. İntegam içinde var. Göçüp gidenleri. Vaktinde göçüp gittiler. Kim İsrail'e geçti, Rusya halkı. Kim Orta Asya'ya gelenleri var, Kazakistan'a gelenleri var. Polşa'ya gidenleri var, Karabağ, Avrupa'ya gidenleri var. Men şutayda halmada sizin pikirinizi bileyin niýenne. Siz nämeler aýtjak? Men barda özüm aýtdym diýen. Ya men sizi höweslen dinläwetdim. Ölçän gaty gowy dogry analiz berip otursanız da Putin'in kimligini Ukrayna halkyna men biraz gaýdyp bersem Putin'e şol ýeme bar da Rus şovenizmi var, ol impersk ambisiýa diýerler. Şol aňyrdan gelýän Rus şarlygy, Rus imperatorlygy, ine hökmere warlygy şolun ganynyna bar. SSR ýykyldy bolu, onda da şolar ýykylmadyk gali, şol agalyk edip oturdy. Hakykatdan olar agalyk edip oturdy. Diňe şu SSR'in ýykylmagy bilen Orsiýadyň penjesinden çykan diňe 3 tane döwlet bar, ene Pribaltika, soňra menne Gruziýa, ine 5-njy çypçak bolýan ene ýanky Ukraina. Galanlary biraz görnüşde bizim lellimiz ya Türkmenistan ya 100% görnüşde häzirim ol Kremlin aýagy astynda ýaşan oturan döwlet ya da hökümet ýolbaşçy. Şolar belli ýanam Kreml, aýryanam Kreml, ýurdun baýlygyny eýlik edýänem şolar. Onun üçin bizde Türkmenistan garaşsyz boldy diýeni öldüňe kagız ýüzünde biz garaşsyz. Ata şol 1881-nji ýyldan bäri şol batylwalyna Türkmenistan Rus imperiýasynyň aşagy. Şoň täsirini aşagy. Şoň adamlar ana daş töweregini gurşap oturup ozal niýasyň inden gurban boldy. Şol gurban bolar tualete gitmediyse 3 günläp şolam oturýar. Moskwadan permanent. Onun için biz garaşsyz ya bir tarap ol boş gurrunlar bizde olar ýaldat ýok. Ine onu mene durmuş suwud edip otur. Ol bir. İkinciden näme üçin Putin Ukraina çol. Getirýän bahanasy Ukraina NATO girjek bolýar, ýarag bolar, bizim üstümize çolmak möhleti 7 minuta geler diýdi. Aýho ana NATO ne Pribaltika döwletleri onunam ýakyna Leningrad ya Moskwa. Kiýewden Arakata sana 7 minutda barýan bolsa, Vilniusdan ýa-da aýdaly bir Tallinn'den sana raket 3 minutda var ya Leningrad'ın ya Moskwa'nın 4 minutda. Benim için olur vardı zaten ben dine Ukrayna erjeşiye. Sebep Ukrayna stratejik yolla yerleşen devlet. Birinciden. İkinciden katı ulu devlet, territorial boyunca. O da 4. oruna durdu. Eser boyunca. Ondan sonra bunun Çernozem deyip toprağı var, kara toprak. Sonra tayak otursanın etibar olup yetişiyor. Şeyle bay toprağı var Ukrayna. Onun Ukrayna katı işenler halkı var, öyle çağırıyor. Ors bilen deňeşdirer ýaly. Men şu taýda Şwesiýada ýaşap oturup, 27-28 ýyllar şu Ukrayna halkyny ştat gelip çekýän rahmetiň öreňde berekella diýesin. Emma ştat gelip orslar gara rahmet çekene.
Orası peçenin üstüne yatan adamla gazın nevetten bir zat düşte boldu. Yaltalığına çok bolýar. Indi şol Ukrain halky häzir indi ýyl geçdikçe gün güzeranyny gowlandyryp, jaýlaryny gorup, o girjesiň köpeldip barýardy. Demokratiýadan bar. Ondan şular gowy ýaşasa Orsiýadan halky ona sora berjekler Putin. Näme üçin olar ýaşap berdi, biz ýaşamyzak. Ine şu zatlaryň öňüni almak üçin edilýän syýasy oýun. Ukrain halky ol diğeri de sen Bandera näme ol faşist. Hani bizim öýümizde berip atdy. Men ýeke faşist görmedim ha Ukrainanyň içinde. Ine ýa-da şuun. Ýa bar gaýtdy mene 4 gün boldy ýa terhetden gelen. Ýöre tosa terhet aýlan gaýtdy 4 günlap iş eden. Sen hakykada aýsyň aýdysyňyz ýa-da 41-45'te bosgunly bar, näme saňa çyk gelýär. Eller çağır, ızanly çuwar. Ine şol. Ýanarlar. Görnüp dur. Saçlarından görnüp dur. Bir hepdelep, iki hepdelep su görmedik. Paklayalık bolup geldi. Çağalaryň ukusy ýok. Gözler gymgyzyl, ağdan ýa eşik ýok. Bunu da çağasyn daşyny balon plas var, asty bol. Hemeseme näme? Pampersema ýok menda. Ine olarda näme günah bar? Şeydip öz-özüni ýigrendirýär. Ors dünýasy ýa Rus dünýasy dip. Hani sen Rus dünýäň? Kim indi şu men pikir edýän, peşinden bir 100 ýyl gerek bar, şu Türkmenler diýen başlanma. Orslar bilen Ukraina bir-birine el berip bir saçan başynda oturjak. Ya o da garnaş boljak. Borlu gyrlyp oturdy bilen hemmesi. Şumal Orsiýetdäki Ukrainalar maňa jaňa diýen näde Ukraina aşygymy bilen şu ýalandan maňa çykçydar ýagdaýymyz ýokdy. Ukrainaky türkmenlerimiz bar, o 90-njy ýyllarda çykyp ýaşap berýär. Biz düşünmedik halmarat ki bir ýyl fakkarlaş diye bir ýaşaly. Biziň deňrämizde kadym. Näme üçin şu toprağa çözdiler? Olaňam öz mellegi bar, gektar ine gök, zat öldürüp oty. Biziň türkmenlerimiz Ukrainada daýhançylyk edip ýaşap dur. Aktyp çoğlukly öyle sarı. Ine şolaň üstüne Putin gelip bomba ýatyr. Şolara faşist diýämi? Şolara faşist de. Enne şol Ukrainada okap beren türkmen studentlerimiz var ýaşaly. Olaryň faşist bolýardy. Harkowdakylar, Kiýewdakylar bulan üstüne näme üçin bomba ýagdyrýar. Enne dördüsini ýogalyna biz bilýär. Ýene näçesi ýogaly? Bir habar. Ene uruş gutaranyň soň biler onu. Ýöne Gurbangully, oň ogly we heşelle kakyp ene bir-birini gutlaşyp atýarlar. Hakimiyeti bir-bire geçir. O taýda da türkmeniň çagasy wepat bolup ýatyr. Näme üçin hökümet şolary eýele eden ol çary? Näme üçin ene atalar öz çagalar barada alada eden näme üçin olar döşüň berip köçe çykan? Men düşünüp bilemem. Şu çagalar gördüm ki ýekesini bol bolur ýa-da ýüz gözüne eren pet galmady. Näme diýjeklerini bilen agdy kepap dur. Bular ne rus dilini bilýär, ne okap bular Ukrainada bilmedim ben. Yani şu pul veriliyor, bilpağmal niye deyse gaydın olmaz şeyler. Yani biz görüşüp bu yüzüm sallap, ay o, can oğul, gürleşay mendim, gözüme seyreda deyse. Şondan başaran aklı da yüzüm kesesi şehitler şıptırır, müyünlüğü alır. Men onun deneme müyünü var olur. Yine hükümetin öğreden hasiyeti. O yukarıda akırara, onun şeydi. Durur, iki zatlarına salam ver. Aşağıda halkım şeydi koyuptur. Hakik kul derecesine yetiriptir. Prosta bir göz bilen görüp bir uluk bilen eşterýär däl. Men ýa gelme näzirem özüme gelip bilemem. Näçe bolsa şu taýdan gelen. Ýagdaý gaty agyr. Şoň üçin indi onsoň ýene bir zat bardy. Şuma şu bütün dünýä indi demokratiýasy, söz azatlygy, insan azatlygy, hak hukukym, konstitusiýasy hemme zat Ukraina bagly bolup şu sany türkmenlenki. Bütün dünýäki şol sany türkmenlenki. Eger Ukrain halkı çok gara güýji ýeňse, diýmek dünýä düzeler. Ýeňilmese onu dünýä gutardy. Onu iki lagera geldi de şumal yer adam her bir adam özüne geregini saýlap almaly wagty geldi. Şoň üçin kän maşgalalarym bozulup otyr. O bir şol ýankaýdysyň ýaly Orsiýadan 73 göterimi ýanky Putin boldy. Ulu ilatın 73'ü de 140 milyon ilat varsa 70'tin çağı değil 70 milyonu.
Nime diýeli, ulukan ne, ulu adamlar diýeli. 50 milyon adam gollap otur Putin. Şey diýse. Orta azatdy. Şola uruşy golluyor. Şo uruşda da eýen 120 çağı öldü beýgüne. O näçe müňläp garajdan ýylat öldü. Ol ölýän sallatlarym, eskerlerim şol SSR ýykylandan soň açlyk ýyllaryny ýogun bar edip, ay bolýa bir çağaly bolaly bir ýyzymyzda nesil galsyn dip ýogun bar edip dogrunja ogullar şo iki ýeke. Olar mene uruşda ölüp ýaty. İki tarapda. Ine bilen tapan oýuny bolsa. Sen ýan gowy mysal getirdiň de, näme üçin ol 22 ýyllap otyp şu döwürde näçe prezident çalışdy diýende Ukrainada men aýdyp berin. 5 prezident, şuun 5-nji soty. Amma Putin ýeköz. O ýeme 4 ýyllap kürsüsini ýeme goýdy Medvedew. O kürsü saklan, ol prezidentler. Premier bolup Putin dolanyrdy. Ýene de şo döwür ýemeni gorsydy. Ine bolýan zatlar şol. Putin bolmasa Niyaz oturarmy şo taýda? Bir aýam oturmady. Edir ýöne ýeňsesinden tutup ýere pylça vurardyk biz onu. Putin bolmasa Gurban bolsa taýda hekker gezermi diýe ogluny goýarmydy? Eger 5 minutyň içinde Türkmen halky yer bilen ýoksan ederdi, köşü bilen bildi. Men bu zatlary görüp otyr, bilip otyr. O namysyň ýigitlerimiz, denarlarymyz bitler, ýeterlik. Ýöne ola eller ýüpsi daňlygy näçegin bilen. Hep töwregine garanjaklya boly, ine saçaçydan noludy? Orta çıkarlarım hani hökümet göz körteledi, ine ediverişim şu deyip, hani oğudan nepede yok etti. 50 min adam, 50 min bir gidip yatan şehrin ilata olur. Şu 50 min adamın ikinci katlarını alsan, zenanını alsan, 100 min oluyor. Olan çağalar bilen alsan, yarım milyon ilat, ine bağrı yaralı otuyor aşağı. Azasını çekip, ağısını ağlap, ayedini alıp otuyor. Bir gün alırlar. Ne şol, Türkmenin tragediyası şu tayda öyle çağırın. Yöne şu tayda, yani de ben aytjak bolýan vardım. Şu bizim cemiyetimize melhem bolup biljek, derdimize derman boljak gelin gıýlamyzdyr. Enelemizdir. Yine de öwürlüp dolanyp şol ähli kynçylygy döz gelip biljek ene ýüregi alıp çykjaga meni ene ýüregidir. Şu erkek kişi näçe ýaşynda da bolsa öz ejesiniň öňüne barıp bize çökme taýýardyr. Şoň ýaly, şoň üçin enelere şular ýaly garaýyş bar Türkmene, hormaty, marsylygy bar. Ol iki ýeke agzy boş ýa geldi geçer näme diýdi bize bildirýän ýeri ýok. Her bir milletde de bar. Ýöne Türkmeniň baýdagy, Türkmeniň owa gelin gyýlarydyr. Berekella. Şu alıp barýany işlerinde men ören minnetdar, onu zaman bolçan ştaýda ikimiz söhbetdeşlik edip otursa, bennäme sebäp diýerdi. Şu sizem ene sebäp bolup aýdyp otursunuz özüňiz 2 ýyl bermen, hiç siýasatda ýokdy. Men şu mal çykdym boldy. Özüne çekijilik güýji bar ekan. Ýa-da. O çekijilik güýji nämeden ibaret? Sizin jogapkärçiligiňizden gelip çykýar. Watana bolan söýgüňizden gelip çykýar. Özüňiziň gerekliginizi bilýän duýguňyzdan gelip çykýar. Ine şolar ýaly duýgur zenarlarymyz gatkan, size jaň edýärlerim, sizden sorýarlarym, menden sorýarlarym. Ýöne bu halk bolup zatlaryň hytdasynyň gelmeli, ýoluny gözlemeli, tapmaly, çykalgan taparsam. Ana görüm seredin näçe ýaşlar ortaga çykdy. Men şoňa berenýär. Bolar şu zatlar bolçar. Ya o zatların ne var ya, o ortaya çıkan yaşları bomba atıp pıtradı bilmediler. Olar sebebi eyyam düşünüyor. Vatan näme, ene toprak näme düşünüyor. Başka yerden, başka zatların sağlığımdığına göz yetirdiler. Men ağda oturmayın, başka zatların zat diýýärler, başka zatların sağlığımdığına göz yetirdiler. Doğru değil mi? Asıl doğru. İstinanın, hakikatin nirdiğini tapdılar. Vatan üçün hakiki göreşen adamlar tapdılar. Şoň üçin o birigen adamları bomba bilen pıtratyp bolmaz. Yine de gelir oğlum dowamatyken. Çıkıp ben oturarlı var yurdun içinde. Men bilen separat birleşýär aýratylykda. Siz bilen separaga bilen ýigitler bilen ýene bir bilen. Ol gidip dur ýöne olar ştat geri bilen aklaşyp kunaram ýöne olar yurdun içinde öz işlerini edip oturýar.
Ya o her günne Her bir öz yerin. Ýöne şol ýene de aýtjak taýda dile geldi, bile geldi. Orluklarınızı işleyin, şolu bilen maslahat edin. Derdinizi paylaşın, şonu da çözgüt tapılar, islerlik problema. Orluklar gerektir. Dine şuunlar, erti täze Türkmenistan'ı kurumuzda da gerektir. Şol orlukların üstü bilen hem özünüze gerek yol başları saylarsınız, şäheriňizde mi, obaňyzda mi, etrafınızda mi, parlamenta mi, her bir meseleni çözüp bolar. Siz özüňizi bilediňiz bir ýumrukdyňyzy duýarsyňyz. Ana biz işläp otur, gorucu meclisde oturlar, kadym dine göze görmeýär. Daşynda ýene de şonça bir näçesi bar. Ola bilen maslahat edip otur. Ya bizim kararlarymyzy öň ýandan şolary urdy, ya siz näme pikir edip. Olar öz pikirini ýazyp aýdyp oturýar. Ýöne howpsuzlyk meselesi bar, şonu üçin etmek üçin biz ol adamlar orta çykarjak bolumda, bu işleseler ödýär. Doğru. Ýöne gelin gyýlar oraly gatyly öyle çarny ene şolaň öňünde duran bir denan hökmüne sizin üstünüz bilen ahli denalary ýetirjek bolýan gaýrat edin. Ýurt özümizdenkidir, hökümetiňkidir, döwlet halkyňkydyr. Siz hem halksyňyz. Hakyňyz bardyr şo döwletde. Özüňizden hem çağalaňyzdan hem geleceğinizden. Yani şol zatlar üçin göreşmek zerurdur. Bütün dünýä göreşip otyseredin ana Ukrainalar eline ýara galyp erkegi denan uruşyp otýar. Şu öz azatlygy üçin. Yani bize şol garaşsyzlyk diýen öňümizde oklanan şo şeýlem ka ýa niýaz getirdim ka diýip pikir edýär da bir toparatym. Ýok beýle de. Inni görüşmeli şo zatlar üçin. Gerek bolsa kanun dökmeli bar watandaşlar. Ya o şu Watan şu Ukraina'da o eline avtomat alıp uruş berenler görýän salla adam däl, esgerem däl, harbam däl eken olar. Köpdi ilat, grajdanskiy nemeler, watanyň raýatlary biri gürlüýär, ene diýär, men biznesmenim diýär, egnime diýär, waýen forma giymeli boldum, elim avtomat almaly boldum, öz toprağymy goramak üçin diýär. Beýlek saýdýar, men niýe kino düşýän aktýordum diýär. Bir aýda men rejissördüm diýär, kino düşürýän. Näme diýin niýe? Ne waýenli forma giym, elim avtomat almaly boldum, men watanymy gorýan niýe. Bizin faşist mi diýär özüne. Her birimiziň özümiziň bir hünärimiz bardy diýär. Ine şol patriotizmi görüp men hayran galym. Deňäp görýänne şol watany ellen bermejek bolup iň ýöneköy adamlara çenni elini avtomat alyp uruşyp ýörler häzir. Iň ýöneköy daýhana çenni. Şu zatlar menne hayran galyrdy. Patriotizm diýilýän zat ene şeýdi başyňda bir diktator otursa o 20-30 ýyllap onu edip bolmaýar. Sebäbi diktatorlar barynyň pikiri bir meňdeş. Şu halkyň agdyny yummak, üstünen agalyk sürmek, ondan hem edenine deyin 5 manat pul ýonaýyn. Şu imperatorlygy döredeýin şu Putinin kelletindäki pikire mene şoň ýaly şu imperator, Rossiýski imperatorlygy döretjek bolýar. Döretip bolaýdy diýýän. Hawa döretip boldy. Ýa dogry aýdýaňyz, ene şol ýanky patriotizm, watansöýçülük da Ukrainalar şoň ajaýyp nusgasyny görkezip otdy şuwlar. Bütün dünýä Hani Zelenski'nin baran yerine dik durup karşılayalar. Haysi dünyanın parlamento. Yoksam ol düğün şol komik bol scenada, sahnada çıkış edip beren adam. Yani vatan korumalı yerine gelen Arslan Yalşir durdu. Özüm durdu, ayalım dedi. Men erim taşlap içerim içecek. Şöyle den görüşecek diye ayttı. Inni şol Ukrayn erkeklerini bir tapavut yerine çapılyanlar. İşte Ukrayn erkekleri ayarlarını, çağalarını uğradıyalar da bala çağasını, yurdun daşını, özler galiya şu tayda uruşmağı. Yani şu tayda da men erim yaka koyacak galip çağasını uğradıp, özlerin çağasını uğradıp, erim yanına galan ayarla gatıka. Şonun için dünü Şivesiya gelin, ene atasız gelin çağalı var. Yani şuraya alacak bebeklikten 17 yaşına çel. Yani 8 mindən geçti şolun sahne. Çağalan çıkaryalı ayal galiya uruşmağı. Ene patriotizm nerede? Bize nehil ol, ona mı aitmalı? Niyasın dövründe o erkekleri o yırtık geçen yatı kologödü. Heleni de ay bar sen gitsen ay diye Niyasın önünden çıkın talep edin.
Siz ayarları zat diýenek biz oturalıydık. Ne bolan zat. Ayarlarını köçä çykartdylar, eller boş bedereli ya taňyrly, suw ber, näme ber, o berdi. Erkeklerim öňüne ýatyp. Onuň gördü ýaz. Erkeklerinden derek ýok Türkmen. Ayarlaryny marlap goýberýär, ine 8-nji martdan $10 berdim diýdi. Onuň büdjeti işgärlerini galan adam däl, mene Gurban Guly ne diýýär? $10 ne poh, he? Ýylon kaý zahmet çekken genanlar üçin. Ene şeýdip, şolar damaryn barlap gördü. Türkmenni erkeğine erk yok. Ayalına mana islenlik sersi ana edip oturuşlarını görüp oturayım genelde. Şeyle, ben sesimi azaltmasam gepleşigimi dün hani Türkmen oğlu yazıp durotaydı. Yeme bilen yankı. Gurban ağa bilen eden gepleşigimde hal murada özün gurlak geçirdin, Gurban ağa da söz vermelekenin diye. Gurban ağa başta yarım saat görüldü. Menem sabır edip dinledim. Son menem diyecek zatlığımı aytmalı da men 18 gepleşikten son yettim Gurban ağa. Enneke de söz verýän Eme Türkmen oğlu. 5 minutdan köp görülemen Gurban ağa bilen görülendi. Ondan bildirişlerim ıglan etmeli bolu da. Saýdanymy aýdaýyn, nesip bolsa watandaşlar öňümizäki 1-nji gün bu. Ine şu Eýranyna Gurban ağa oturan olbasyna şu ähli ölen yeten maýyt möjürüp bolup şu türmelerden gelen gelmedik. O ine wepat balan şahitlemede ayet tewir okuljakdyr, sadaka beriljekdir. Barzena ýagdaýyňyz bolsa, şu takimayet kömegine uradyn, ol sadaka ediljek harajat birdir. Ýöne şondan artykmajy şol türmelerden gördüňiz de maýyt möjürüp bolup gelen ýigitler bar. Olaň keselini bejertmeli, olaň özlerini himayet etmeli. Şo zatlara karşılanjaktır. Onum ana kemine enimiz goýupdyr. Näçe geldi, günlük şeýle täzeläpdir şol hasaby. Taýda ýeke köpük eýle gitmek aladasy ýokdur. Bu zatlar mukaddesdir. Öz mümkinçiligiňiz bolsa uğradym. Men ýöne bilýän Orsiýetde şumal Western Union işlerine ýöne bolmasa şo ýerde de bir ýere jemläp soňra Eýrana aşyrylsa da kem bolmazdy. O taýda şo türmelerden ejer çykyp geçek çykarlyk atken. Ya bolmasa şoryal gata agry ýagdaý melegelinde de ullanmagy bolardy şu ýagdaý. Öňünden aýdýan sag bolun, uğradalaram ya hiç bolmany öýüne oturup şoň aýat tewir okajaklaram, dualaryňyz kabul bolsun. Şonu aýdýan diýdim. Öyle şartda Böyle. Çağıranınız için size maýtjaklarynız bar bolsa şu taýda jemläýil bir sagatdan geçti. Böyle. Hem ähli ediljek doğa dileklerim kabul bolsun. Ölenlerim näme alyna barsyn diýilýär. Dirige edip görenlerim jan sag bolsun, bütünjem soraýar, türkmen bolup bizim türmelerimizde şeýdi çüýredilen, öldürülen, zaýlanan, saglygy zaýlanan adamlardan ötünç soraýar. Sebäbi bizim türkmen gaty utanç biz üçin aýyp zat. Aýyp zat. Bu arada halmada şu ýerde bolla däýeli. Hoşlaş. Vatandaşlar sag oturun, saglykda görüşeli. Her biriniň öňünde saglyk arzu edýär. Sag bolun vatandaşlar, bizim şol sadaka elimizden gelen kömek ederiz. Bizim gaýra durmaň diýmek isleýän. Bolýa sag bolun.